Tarihte bir näçe suratkeşlerini çeken, gorkutuji ýa-da insana ýakymly, başga-da gizlin sırlary we manylary bolan bir näçe çeken suratlar bardyr. Käbir suratlar adamyň içinde gaharlyk, begençlik ýa-da ýigrençlik duýgularyny döretip bilýär. Şu wagtky görýän suratyňyz adamyň içinde gorku duýgusyny döretip bilýär. Şuňa meňzeş başga-da käbir suratlary görkedeýin. Meselem, Bill Stonemyň ruhly suraty, Irony Masbush'un doguzak atyl suraty we Edward Mansyň gıýklyk atyl suraty. Men bu videomda Edward Mansyň çeken suraty barada maglumatlar aýtjak. Edward Mansyň 7-8 ýaşlarynda ejeti öldürücü bir kesel sebäpli ýogalýar. Özü hem akıl hastalygy bilen tegeşýärdi. Edward'ın ejeti ýogalan soň gysga wagtyň içinde özüne ýakyn görýän aýal doganyny hem ýitirýär. Ýagny Sofyany. Bu iki ýakyny ýitiren soň indi durmuş Edward üçin gereksizdi we olary hiç hasan pikirinden çykarmazdy. Ine şondan soň Edward Mansyň özüniň başdan geçiren ýalňyzlygyny, çäresizligini we kynçylygyny bu çeken suratynda görkezýär. Suratda arkada duran bu iki adam aslında Edward'ın dostlary. Izde balan ýalňyz we çäresiz kişi Edward Mansyň özi. Edward suratyň manysyny şeýle düşündirýär. Günüň batan wagtynda iki dostum bilen ýörep barýardym. Birden asman gan ýaly kyzyl reňkine öwrüldi. Durdum. Gara geçip agaza ýaplandym. Özümi gaty ýadaw duýdum. Soňra TV-gatyň tarif edilmejek soňsuz gıýklyk sesini eşitdim. Edward Mansyň da aýtýaly, aslında bu TV-gatyň gorkulu sesi. Suratdaky kişi gulaklaryny ýapyp durmasda ana şoň üçin. Şular ýaly videolaryň gelmegini isleseňiz, kanalyma agza bolmak ýeterlik. We indiki videomda näme barada videolar taýynlamaly. Ol barada hem pikirleriňizi kommentariýalarda görkezmeyi unutmaň. Indiki videomda görüşýänçek, hoş, sag bolun.